Kerim Gurban Epesov. At takılmadık kahramanlar. Orta boylu alçak ağam öz dulunna ölmedi. Bu wagta çen 7-8 10 perzentli boljak ağam gitti gaýdyp gelmedi. Gitti şeýdip milyon atalardır ağalar. Ine şeýdip ölmän galdy. Yine de var şonça milyon. Yine de var şonça milyon dünýä inje çağalar. Käte dürli oýlar hemra bolýa adama. Dünýä injek şol çağalar düşdi şu gün ýadyma. Şu setirlem şolar üçin bolsun diýen ýadygar. Olar atsyz bolsalar-da müňläp inen ýüreginde ol edizliň ady bar.